Radio diýmek bu var uly sunugat. Şeýle sunugatyň ösmegiне, oň kämilleşmegine bir näçe halipalar gaty kän zähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikowany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir näçe diktorlary ýatlasa bolar. Kepegül aýdy şalem etdi. Goňşy obadan orta barmak gal gelin edildi. Uly toý tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdylyndan ogluny 6 ganat agy tutdy. Hada men işi gaýtsa burnunyň suwy gözüne tamarmış. Hey döwlin. Sene koşum kolum bilen gelip süňwelin. Avray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir köneler. Orta mektebi guturaly epesli wagt geçäpdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilen zadyň beýle çalyp geçäşini. Pudun gününe o zatlaryň hemmeti ýap-ýaňjy bolup geçen ýaly. Eşden deň bolmaz gören göz bilen bilse ýaly. Menem barap öz gözüm bilen görüp eşitmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün hally başy aýdym märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çaqqan. Şonu başy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epesi wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. Diktor Gelli Wäşiýew, şahir Gelli Wäşiýew. Bu iki huner oňa tebigi berilipdi. Türkmenistanyň at gadanan medeniýet işgäri. 40 ýyl gowrak Türkmenistan radiosynyň diktory bolup işlän şahir Gelli Wäşiýewiň kalby hajudan nolly. Zehini aňyrdanny, tebigidi. Halkymyzyň edim galymlary onna jemlenipdi. Ol 12 süňi bilen türkmenni. Gelli Wäşiýew keremli daglanmaz. Gadyma dutarmaz. Milli goňjumyzy urlen ahalteki bedewlenmez. Özüniň hem beýleki şahirlaň şygyrlaryny. Şeýlede dürli söhbetlerdir habarlary
üýt göşük lavazly okanlygy, döreden goşgularynyň aglavasynyň aydyma öwrlenligi bilen giňden meşhurlyk kazandy. Ulan iş hoş gelmez. Yaşlykda köýmen ýigide, döwlet gelse özün bilmez. Doğalı doyman ýigide, yamany öwüt hevestir, ýagşy äre bir söz bestir. Yürüyüşini ýalňyş wagtyr, ýaňy don güýmän ýigide. Jüppe jewşen zere sowut, keserli kılıç arabat, söwüş güni gider uyut, gaýraty bolman ýigide. Çopan adam çoka bolmaz, ala gargy oka gelmez, köp ýygylsa terhos almaz, aňyrsy bolman ýigide. Gulluk ýetirgin janyňdan, ayamy parçananyňdan, kanly bolsa geç kanyňdan, bir garyp mihman ýigide. Magtymly ýollan çykmaz, ýagşy söz ýamana ýakmaz, müň söz aýtsaň biri ýokmaz, Tanrısy güýman ýigide. İşlerini eləyəkən, ya işe var yakən, ya şeyle maskalan bilen gedilince diýen şunun ýaly ogodan kölegölü bağlan aslında şeyle diýen gedilince diýen bolun. Näme üçindir? Gellaga ýadyňa düşýär, gelli bäşi. Sebäbi gellaga tebigat bilen bagyr wadaşan adam. Oň ýadan şygyrlary, goşgulary şu tebigatı görösüň gelýär, tebigatı bagyryňa wadasyň gelýän şu derejäge ýetirýän goşgular bar gellagan. Oturýandyna şu yeni öýe gelip şoň goşgularyň okasyň gelýär, yeni ýatlasyň gelýär. Şol adam bilen bolan duşuklar yine bir serinde aýlasyň gelýär-de. Kakam arada eginleşleri, işteşleri gurrun edenle, kakamın goşgu ýazyşy, şygyr ýazyşy, radioda gepleşikleri okoýuşy gödöňe gelýär. Köplenç goşgu ýazanna men özüm edebiýat dogruny gowuram soň kakamyň her bir hereketlerini synlaýadym. Her gede goşgu ýazanna kiçiräk kämem synlaýadym. Köplenç gijelerine, kakam iş ýerine geçip ilki bir biraz pikirlenip oturýardy. Onuň köplenç ilki bilen ýerş bolýanyrda nusxaw şahyrlan kitaplary elme dama el ýüzünde durardy. Şolary okanna menem hökman kakamyň şu okan zatlaryny okap geçýärdim. Kiçiligimden başlady kakamyň her bir ýazan goşgularyny köplenç ýat tutýardym. Edebiýat sapaklarda nusxaw şahyrlan, döwürde şahyrlan goşgulary aydylanna menem öz kakamyň goşgularyna aýdyp köplenç bäşli galýan döwürlem bolýardy. Bir 1938-nji ýylyň Tomsonny Köpetdağın göwsündäki gür balgy bürönüp oturan deşt owasyny bir insan dünýä inýä. Owa adamlary ogul ýaşy uzyn bolsun, en atasyna wepaly bolsun diýip beşi moly mutlaýarlar. Iki aýakly, iki günni dilşýäli, körpe gelli mektep ýaşyna ýetýär. Owadoşlary oň üýt göşük lavazly sesine aşykdylar. Olar wagtal gellijiň daşyna üşüp oň aýdyma çalym edýän mulaýym sesinden lezzet alýadylar. Görogullar magtymolyny dinleýärdiler. Oňa sen sesinde jadyly bir güýje bar diýerdiler. Şonna ol öz ýanyndan eýem bagşy bolana dönerdi. Ýöne gelli tiz wagtdan başga bir zadyň kül-külüne düşýär. Kakasy Beşi Anaýew işe gitdigi radionyň ýanyndan aýrylmalygy düşündi. Beşi aga baýry bilim işärdi. Ol uzak ýyllaryň dowamyna mugallim, mektep müdiri bolup işläpdi. Köpü görün gurrunçudy. Juda ýatkeş adamdy. Ol gelliň ruhu taýdan kemale gelmegine täsir edýär. Gelli meşhur diktorlaryň joşgun seslerine maýil bolup, göýe
aýdym diňleýän ýaly gola goýurlardy. Menem şolar ýaly bolsadym diýip arzu ederdi. Kä wagt özüm olara öýkünüp gepleşip geçirerdi. Ol gepleşigi ejesi Ay Cemal eje. Dogonlary Aman Sultan hem aşyrjyk hayran galçylyk bilen diňlerdiler. Radioda ilkinji gedek gelliwäşi bilen duşdum. Bir gepleşigi alyp baryp çykdym bolan ýanyna çagyrdy. Han bärik gelinim diýdi. Tenidi adyň aşyrmy? Ho, men adym aşyr diýdim. Üns berdi käbirlatlara. Birili şon ýaly her bir sözü, her bir sözdömü çintgap aýdartda geldi. Yani şunu şeýle diýgin, şunu beýle diýgin. Bir köp bilen uçor gonnu diýär. Gella uçor gonnu diýgin diýip şon ýaly sözleri diýgeninde, ýani gallap otyr diýdik. Şon ýaly sözleri bardy. Şol atlar ünsden düşürmýärdi. Her bir sözünü, ol sözden bardy gurrun ýok. Her bir sözünü ünsden düşürmýärdi. Şon ýaly halipalaň arasynda işlemek, halipalaň şol ögüt ünlülerini dinläp, meni şu derejäge ýetmek maňa meýesser etdi. Radioda nähil gurlemeli, radioň mukaddesligini, mikrofonyna hiç wagt ýalan sözlemeli däldigini, şu mikrofon hemme şeýler duýgur serişdedigini aýdýas, enjamdygyny aýdýas. Ebe bir de aýtdylar da ony. Geldaga bir de aýtdy. Bayram Gelimrad aýtdy. Awuljan Mämek we şu hemme halipalaň aýdanlatyn benim häzir ýaşlara ýetirýär. Yürek telvat eder dağlara tari, ügüde olum yürgüdeli dağlara, yetip çekte görsek doğduk diyari, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Bize garaşkandır ekiz dağları, akar çeşmeleri, kara bağları, duştan geçirmeyeli acap çağları, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Karavlunun neçik boyoklara varsak, tağımdanıp tüyücü sehvetler vorsak, gelip de bir durup gördüğünü vorsak, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Ondan doğduk tepe değerler bir daşta, sonra yüz tutulu o karı deşti, başardım dünyada bol cahan keşti, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Karrıyla karrı atağına duşup, korudadık Tanrı salamını alışıp, armağanın çıkarış hakklanıp gülüşüp, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Ol keremi işte Emir Süleyman, kaslanıp çağırsın kollar biyguman, huzurunu çöküp dileli iman, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Dostum aman sayet gözü yolludur, didarını örsek niçik hallıdır, diğer av avlasak hakır billidir, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Ketip geçip kara orancılıyorsun, siyirip üstek bulgarın biliyesin, mekan tutsak gereklerin kölgösün, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Yaş çene varsa da cahille kopan, mal yüzüne gelip kendi devlet tapan, gülüp karşalar ol çağrı çopan, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Sihirli dağların belindim kesin, şeşmelen aydımın kâkilik sesin, akbal bu dağlardan ayrı salmasın, ügüde olum yürgüdeli dağlara. Kakama köpülenç men sorak bilen ýüzlenýärdim. Kaka näçe wagtda ýazýan goşgy nip sorak berýärdim. Şonu kakam şeýle jogap beripdi. Gyzym, goşgy ýüregiňden syzylyp çykmaly ýady. Edil çeşmäniň dağlardan suwunyň, çeşme suwunyň syzylyp çykyşy ýaly adamyň ýüreginden, kalbyndan şol goşgy syzylyp çykmaly ýady. Şoň üçin oňa ýürek bermeli. Ýürekden çykan söz ýürege bar ýa diýilen gurrunba biziň pederlerimizde şolar ýalak diýip maňa düşündirýärdi. Käbir goşgy ýeňil ýazylýardy ýady. Özüm birden ilham gelýän bolmaly adama. Käbir goşgym şeýle bir iki setrini ýazyp ýarym ýyllap gezýän döwürlem bolýardy ýady. Goşgularyň her hili görnüşleri bolýardy. Ana meselem tebigat hakda ýazylýan goşgular bolýar. Olanha kakam her gezek obasyna giderdi. Oňa deşte obasy ýylýar. Oba gidemizde bizim hemmämiz alyp gidýärdi oba. Ona şo ýerde de kakam köpülenç dostýarlary bilen dağa gidýärdiler. Dağın bir ajaýyp ýerlerine, gözelliklerine kakam şo taýda ilhamlanýan bolmaly. Şeýdip dören goşgulary gatken. Şol goşgularyň içinde inha meselem seýle gelseň bu dağlara bar, dağlara. Öwed oglum ýörgideli dağlara diýen goşgusy bar. Mekana dağlar diýip goşgusy bar. Olumunda ýaýlap üstünde gezen ata-babalarymyň mekany dağlar. Garry gowaklaryň manlary tüden Paragyn şygyrynyň dukany dağlar.
Oçanlı demini baharın pasli, çeşmeler çırpınşıp coşurlar çasli, açılar laleler cennettir misli, aşıkların namı okanı dağlar. Yol yodolan görmedik o hatarli, mergenleri geçiptir bili hatarli, şahir bolsam vasseylerdim yeterli, ayrağın umgağını tekanı dağlar. Birinci başın asmanla birleşir, kert kayağını kâkilikler sayraşar, jülgölüğüne şiir pelenler arlaşar, duş geldi eymenlir, yekanı dağlar. Sana zeyraniden hayranı şaattır, gamıylık ey dağlar, dövrüme yaattır. Mona öz perzendim ömrüş beynimin, bekanı dağlar. Tebiğada bir hayvanat dünýäsine her bir yaradylan zatlara bolan söýgüsy kakam şeýle bir buýson, şeýle bir wasp edýärdi. Öz ýürejigini beýan edýärdi. Syň edýän bolyn, pikirlenýän bolyn manyly setirleri bar. Okuyucu tarapdanam şeýle bir gyzgyn gollanylýar. Şerin aydımlardan yükünü taýlap inerkmin ýola düşen çuwal sen. Hatam taýdek uly siline paýlap müňläp mendil aşan çuwal sen. Asal owazyna maýyl gojalar, kelamullah kimin halal ejeler, gysganman eçilliň günnüz gijeler, hazinasyn halka joşan çuwal sen. Ol nädli ýaryňa salam gönnürdüň, uçar uşu bu zemine gonnurduň, teşne göňülleriň mehrin ganyrdyň, derýa kimin dolup daşan çuwal sen. Hyýwada haw etseň ahal diňledi, mara lewap balkan sensiz oňmady, heyran turan senediňi oňlady, dabarasy dağlar aşan çuwal sen. Sana medet berdi ol aşyk aýdyň. Ajap sunuwatyňy äleme ýaýdyň. Ak maýanyň ýol kimin ýol goýdyň. Aýdymlaryna asal oşan çuwal sen. Başına dönüyün yavrum sinneti ey kelime çekme ey atmayı verir. Saat fazlaydadır emandan anavri, gece kuşeyle de ebeyle ben avri. Kış oldu fark etmez eşakum git avri ey kelime çekme ey atmayı verir. Onun diňe bir tebigat hakdaky ýa bir dağlar hakdaky goşgularyny ýatlap geçmän, onun sunuwatyň durly uğurlaryna işleýän ägirt adamlar barada, halipalar barada ýazan goşgular bar. Olaryň içinde gymmatyny ýitirmän gelýän goşgular bar. Hemme goşgusam häzir bizim üçin iň bir gymmatly zat hökmünde garaýas. Şol gymmatly goşgularyň içinde Dutarym adly goşgusy bar. Ony bagşsadanlar häzirkilerim, erki döwürdäki aýdymçylaram, bagşylaram aýdymlar aýdylyp dur. Ol goja finetkär baba gammaryň mehri ihlasyndan dörän dutarym. Gaýgy hasrat basan bu zek günler owadyň ýanglansa gerär dutarym. Oglan magşyň oglanlykda oýnany, şuwal wagşyň ummanyna boýlany, şükür wagşyň ar namys diýip saýlany. Mallawan golunu sayran dutarım. Müňläp mukam perdeleňe inimi, seni dinläp insan oğlu garnymy, ýanglananna gara däliň ýanymy, gözi ýaşly, bagry gyrýan dutarym. Ne azap ýanglanýar türlägaň pendi, senedin harsaklan baynamaz şinni, Han sehet ussanyň ussat perdendi, jepbar bilen bagy giren dutarym. Bu türkmeniň goşa täji bar. Biri maltym uly, biri goşa tar, biri goşa tar.
şol goşa gudrotu jahan hıydar, şöhrat jahana yayran dutarım. Türkmen seni deňäp hanymanına, saçakdaky pek mukaddes nanına, sayrayene, şanlı döwrüň şanyna, baky elli, döwrü döwran dutarım. Adamlar bolýan, daşyndan serediýän bir hili agras, bir hili häsiýet tarapdan bir hili dogumly, golany eltelmi kädiýen pikir döreýärdi käbir adamda. Onuň ýuwaşlyk bilen öwrenşýän, muň bilen gürleýişini, tögeregini aralaşýan şol ýaly bir ýüregi ýuwko, şol ýaly bir hili saňa bir mehran adam bolmaýan ekenne. Ne geldaga da şol ýaly adamdan biri. Onuň ýanyna barýan dogurdan howun masýan. Bir söze azrak bolmagy mümkin, iki söze köprek bolmagy mümkin. Şol ýaly bir biňjelik bolýan da ýöne gürleşip başlaýan. O koýuşum marada näme hederek pikirlerini dinleýän eýýän başgaça adam häsiýet düýbünden ýumşak adam bolup görünýär sen gözüňde. Bir gün Halil Bagşy aýdym märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çäk galdy. Şonu Bagşy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epeki wagt boldy göri, men äten adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Mene saňa barmak basyp perde ýyzarlatmasamam, perde basyşyňa ýamandan. Ýogsa da kimlerden bolarsyň? Bagşynyň sowary oral berdiğini, günnüýdüň güni ýyldyrym çakana döndürdi. Onuň ýüzi bir agaryp birem gydardy. Ony şaga terip atdy. Ojagyň oduny ölçüren borup oturan oglanjygyň ýüzüniň üýtgänligini aňan syýynçy Bagşy öz sowalyny özü tandy. Ony ançada oral berdi dillendi. Halipe mene Gurban Muradyň ogly. O banyň gün matarsynaky Gurbagly hayat bilinki de. He, Gurban Muradyň dogmasy diýsene. Diýmek garnyş bolup çykýarsa. Meniň sorýanym aýyplaşma oglum. Ol baýak şu seniň bolup ýörüşiň ýaly oturtura ýarap beren oglanyň aslyny sorasam, ol baryp ha gumly bolup çykaýdy. Özüň görýärsiň. Bir ol aýdym saýyp gelýäniň aňarsy ýersi ýok. Gele görsinler, gelen döwlet diýipdirler. Gepleşip okap oturýarsyň bolan. Ondan biz okamyzda aýna bar da aralykda. Ondan şoň aňarsyna rejissor oturýar puldyň başynda. Berde biz okuýar. Ondan köplenç okap oturýan şo wagt işe gelýänlerde geldi. Aýnadan şeýle eýlek geçip gidýär. Senem bir göräýäň da ony. Näme diýerkäden diýmek bir zat diýmek üçin gelýär da ol. Ýöne şeýle gelmeýär hökman sana maslahat bermäge, öwüt ünne bermäge gelýär ol adamlar. Ýene bir 10 minut ýaly okamaly bolan şu 10 minut bir sagada gidýär da. Arasynda durýaňam, ýugdunýaňam, onuň gepleşip gutarýar bolan gellaga çagyrýar diýerler da. Onuň gellagyň ýanyna barýar. Hani otur diýerdi howa. Men geçeni gedegem aýtdym sana diýär. Bir kawat biri gatyrgan adam ol. Geçeni gedegem aýtdym men sana. Şu sözi şey diýip aýtdym, ýene şey diýip aýtdym. Teň näme diýip üşüňladyň ýokmu diýip kawat gaharlan ýerem bolýardy. Dogry, halipaň taň gatyrgan bolam. Türkmen sözüniň manysyna, türkmen sözüniň näme üçin aýdylýanyna bele de adamlarda olur. O koýşuňda şu içine girip okamak diýip bir zat bar da. Şonu ýaşap okamak diýilýär da. Ýaşap. Dağ wasp edýärmi? Edil dağın düýbünde duran ýaly, dağın sur depedine çykan ýaly bolup oku diýär maňa. Hawa köplenje dağ barada, tebigat barada bolsa gelip derrew aýdýat da maňa şu taýyň şeýler özü tebigat bilen baglanşyk bolansoň. Onuň ine mysal üçin suw çeşme akyp ýatyr. Çeşme sen şey diýip okuyan diýdi maňa. Ilki ýaş bolamyň biraz duýgun berbilem doktor. Çeşme şeýle bir sen okanda çartak ýa diýdi. Beýdi bakan o ahyryny maňa. Aşyr beýdi bakan o. Çeşmeni bir baryp dinläp gördüňmi? Men o wagtda dinläp göremok. Beýtme aşyr diýär. Çeşmeň şillirdisi. Çeşmeň bir mulaýym owaz edişi, şunu ýatlaýda şonu ýady. Ýani dağ okoyan muny dağın haybaty, dağın üstüne awanyp duruşy, dağın bäsindäki bayry,
sen şonu gödöňüne getiremok diýdi. Täbi dağmy, dağ ýaly okomaly diýdi. Çeşmemi, çeşme ýalyşyryny okoma. Hersiniň özüniň okoýuş tärini maňa öwre diýdi gelýär. Gamly bolsaň, gamly göwnüň açylar. Ýanglananna mallaganyň dutary. 40 çillede parlap güller açylar. Ýanglananna mallaganyň dutary. Günübekden şaglap gaýdar göz başy. Kenaryna otyr goja kel bagşy. Bir düýpsiz derýadyr mukamlar başy. Ýanglananna mallaganyň dutary. Dinleyen doymaz meşhur meyli salany, aýralyk mukamy ahnalany. Bagryna basardyň humaralany, ýanglananna mallaganyň dutary. Mukamlar halkymyň namysy ary, mukamlar halkymyň anty ýrary. Ýadyňa salarsyň baba gammary, ýanglananna mallaganyň dutary. Wasp edip ülkämiň bagtyn ykbalyn, şägirtleri dogam edýär şaýolun. Okarsyň türkmeniň terjime halyn, ýanglananna mallaganyň dutary. Käwat gatyrgan ýa, käwat käýe, ýöneşiň hemmesi biziň ösmegimiz üçin, biziň kämilleşmegimiz üçin. Biziň geljekde birazjyk aň tarapdan, düşünje tarapdan birazjyk bir kämilleşmegimiz üçin edilýän zatlar. Dogry, käwat gatyrgan wagty şu ýa radio men yerim däm kanam diýip pikir edýän, dogry. Ony ýaly pikirler bolýar. Ýa şunu men goýup bolsam edäýsem mikam diýen ondan soň bir gün geçişe, ýarym gün geçişe on aňyrdan gellaga ýylgyryp gelýärdi. Inhe ýanky okoýuşyň inen dogurdan çeşmeň ýanyna duran ýaly. Ýanky okoýuşyň dogurdan birili baýyrda gedilen jetip beren ýaly diýen ondan birili ýene şu kär taşlamaýyn diýendi. Ani ýene umytdyr diýe gellaga. Dogry etmeli sebäp halifalaryň häsiýeti şeýle. 30 ýyl bolup men radioda işleýänler, şu hemmeti şu gellagaň rahmeti, gellagaň ahlaky. Bayram geldi muradyn, Oğuljahan Mämik we ahlakyny. Watan muqaddesligi barada şahyrlaryň ýazmadygy ýok, wasp etmedigi ýok. Şolaň içinde qakamam watan hakdaky goşgusy bar, olam ilkinji ýazan goşgularynyň biri. Muqaddes goýununda geldim kemala. Seninkidir tenne bu janym watan. Mehriň bilen çoýdyň sallyň ak ýoly, bagtdan doldurdyň şarýanym watan. Meninkidir senin gije günlüýüň, sergin sehralaryň dag bilen düzüň. Arzugum haklasam halal ak duýdyň, galmaz ýüregimde armanym watan. Bulaklaryň suwuny içdim, doýmadym. Güller içre özge gülüp söýmedim. Nirde bolsaň waspyň dillen goýmadym, dinlesem doýmajak desanym watan. Aylanar asyrlar, dolanar ýyllar. Müňläp bahar geler, açylar güller. Adyň baýda eder, geljek nesiller. Bakydyr şöhratyň, hem şanyň watan. Menne bir şeyler, ýene bir waka boldy. Bir deşde gellaň öwezip ogly ba, ana şonu şol bilen bile deşde gellaň ýaşan öýünde bolmak mesir etdi bile. Şeýle bir ogodan yer, o ýerde ýaşap, şo ýerde bolup gellaň ýadan goşgularyny ýazmalyk mümkin nälijek bolýan. Sebäbi şol tebigatyň özü, şol dağlaň özü, şol birili giden baýyrlaň özü sen joşdurýar da. Sen bir alhamyň hatamyny joşdurýar da, eliňe ýöne galam alyp ýaz beresiň gelýär. Gellagana şol ýaly adam bolan soň şol ýaly tebigat bilen bagyr wadaşan soň şol ýaly şygyrlar döräpdir da. Ana şo ýerde bolamyzda baýra çykdyk da ýokary. Baýra çykdyk bol.
Yokordan ak bulutlar vardı. Salı elin şeysen elin yetecek bolup durdu. Şol ýaly bir hili tebigaty şeýle owadan şeyler özüne çekýän tebigaty vardı. Deşit owatynyň. Gellaga da şo ýerde önüp öten adam şu ýazýan şygyrlaram toprak bilen baglanyşykly. Tebigat bilen baglanyşykly. Şu bizim canlarymyzyň käkilik diýdi, dağlar diýdi, çeşme diýdi. Şular bilen baglanyşykly. Ondan bir hili diýsen diýmesen şo çeşmäni görüyorsun gelýär, şo dağı görüyorsun gelýär, gerläň wasp eden käkirini görüyorsun gelýär. Ine şu zatlar sende şeyler duygu dörö diýdi. Tebigaty bolan mähir tebigaty bolan ýakynlyk dörö diýdi. Şygyryň özüniň dörömegine hökmany bir zat täsir etmeli, hökmany bir şoňa bir itergi bolmaly. Ya tebigat bilen baglanyşyk bolmaly, ya bir gören işlerinden, baştan işlerinden wakalan bir sana bir täsir etmeli. Umuman şygyr şeýle döremeýär diýjek bolýarna. Ine şu gelläň Çınarım diýen kitabyna gelläň döreden şygyrlarynyň döreýişi barada birine galdyran ýazmalary bar da şu ýerde. Bir gedek bir näçe adam borup çendiriň iň gözel ýerleriniň birine gorotudy. Gelliğinin öz sözlerinin aydanında daşı yarıp kaynap çıkan çeşmelerin başına din zalyadık. Bunun orta bolanno bizim din zalyan çeşmemizin üstüne abanıp duran kerk kayanın qırasına käkilik sürüsü güsürdäp gelip konny. Käkilikler gelişine sayraşıp başladılar. Bizim hemmemiz ank bolup qaldyk. Aramızda bir kısany mergen ýigden mady. Olar derrew tüpeňlerini ýapyşyp onu ok sürmäge başladylar. Gelli ellerini ýokuryp galdyryp duruşuna ýugoşça ýönüp buýrup berji äheňde durun, durun atmalar diýip işaret etdi. Şondan soň tä şo ýerden gaýdýansak o törekde tüpeň atmagy gadagan etdik. Tüpeň sesi çykmandan soň käkilikler günne 3 wagtyny ir säher bilen öýläne goly agşam ara sulamaga gelip bize saat edip başladılar. Şo gözek men Şahir ýigde ýüzlenip Şahir şu ateşenni aydymlamyzda durno ýaşylbaş ördökler bilbül we ýene-ýeneleri kuşlar tarif edilýär. Emma käkilik hakyna aydym ýok. Bir sinanşyk göräsen näde? Käkilik eme tarif etmejek kuş däl. Şu görnüşden soň bir zat döremed mükadip bildirim. Ol ýere seredip es wagtym oturuşuna birden kellesini aldyrypda mollu. Menem şoň pikirine de otuýarum. Hani bir sinanşyk göreýin diýip galam kağıdyny alyp deräniň ýokurragyna bir bukuja ýerde ornaşdy. Ol şo gidişine giýjöýlenler ilgirjaklap geldi. Käkilige bagışlanan goşkynyň taslamasy gorotu diýilýän durna gözli soğuk suwul çeşmäniň başyna Tomsyň iň jokuramy orta kaýyna 1974-nji ýylyň iýul aýynyň 25-nde dünýä indi. Goşkyň sözleri din jalmagy barandan hemmesiniň gögünden turdy. Ardy göýläp çyksaň belen dağlara sabr kararyny alar käkilik. Mesken tutup ýatsaň blok başyna sayray suwa geler käkilik. Mergen aýdar bu guş serdar guş bolar. Onu görenleriň göňüli hoş bolar. Uçda gonjok geri gaýadaş bolar. Kah edip göýe güler käkilik. Sah eken dostlar dağ tebigaty. Bagş edipdir ona ajap zinaty. Kuwwaty, dayanjyk goşa kanaty, parlayıp asmana galar käkilik. Tilkinjirep kümüş perin daranyna ayak çekmez ýorgolanyny ýöränni. Höwründen adaşyp zarin sayranyna söýgülüňi ýada salar käkilik.
kemal tapdy, gödel pendi çölünne ile meşhur nowut bagşyndyryady. Sarpaň sen belentdir türkmen ilinne ile meşhur nowut bagşyndyryady. Berja edip atasynyň pendini, edip içdiň onuň şeker gandyny, ile ýaýdyň pıragynyň bendini, ile meşhur nowut bagşyndyryady. Beyik peder oňa nazar aýlady, aýdym sadyň çarbagyny aýlady. Bu türkmeni gandu şeker paýlady, ile meşhur nowut bagşyndyryady. Bilene keramat bu gazma dutar, körpölükden bolluň aşyk rydar. Sana kucak atşya bu gödel diyar, ile meşhur nowut bagşyndyryady. Sevda geçmez kerem zanılmasın, sevda geçmez kerem zanılmasın. Aylanayım ben. Kalanmasın. Ben ayrıldım o tilki dişimle, dişimle. Başladılar gelmeye, ağladılar gelmeye. Aklım gelmedi ay dağlanman yar. Gellan ulug ýyllarynyň biri alma bilen goňşy boldum. Şonu köplönç gellaga gelýärdi. Eline de uly gara sumkasy bardy. Hawa şonu elbetde şygyrlary bardyr da. Şonu elbetde indiki ýazjak kelimeleriniň taslamalary bardyr. Şonu köplönç bilen salamlaşýan o wagt men gellaga tanamaýardy. Ýöne edilenim ýa-ni alma doganmadyň goňşy ýary görýärdi. Soňundan oň bilen tanışdykda ödem mudama howsolaly, mudama bir ýetiş bilmeýän, mudama bir zatla howlug ýany şonu ýaly adam daşyndan teretden. Şol zatlary aýdyp, diýip, ýazyp halka ýetirmäge ýetişmeli. Aýdasy gelendir şonu, diýesi gelendir şonu halkyna iýle gününe ýetiresi gelendir. Şoň üçin gyssanmaç, şoň üçin çalt-çalt ýörep, şoň üçin çalt-çalt algap şey dip gününi geçirdi. Pılkatın elinden yarında ağıranen bunlar. Ayrılıp yarın. Boğazından qaynap çıkan ovarlar, göğe dağdan inen bullur çeşmedi. Şol ovada mail bolan kişiler kenaryna hatar düşledi. Onlap, yüzläp suwsan teşne yürekler göz başyna gelip daýda çöktüler. Aýdymdan doldurup berdiň piyala, halaýyklar üýüşüp başa çekdiler. Tirsegine gallardyň çaňly şahyry, ýanyp biçdiň beýgi hyýdyň ışgyna. Mawşugy gowşurup aşyk tahyry, alma bilen aty vurdyň kösgünne. Barha joşdu aýdymlaryň bulagy, bahar joşon erir etireň ýaly. Aýdym paýlap külli türkmeniline diýdirdiň. Ne azap ýol nur berdiň ýoly. Sadalykdan saňa taý gelen mamy. Ýadymda ýylgyryp salam alşyň. Degşerdiň. Bide bir çopon maýşdy. Çopon neý sadadyr dutar çalşyň. Hawa sen sadadyň çağa misaly. Hudaýam halarmyş sada kişini. Bu türkmeni ýene Hudaý ýetirsin. Özüň ýaly sada beýik bagşyny. Adeylim Mecnun'un gel halani senem kari. Paýtagtymyz Aşgabat şäheri barada ýazan goşgulary bar. Seýle çyksam köçeleriňe Aşgabat, sallanışýan gelin gyýylaryň bardyr. Gögünler mülküniň daýym köşga bar, seherler ýanglanýan sadaryň bardyr. Wasbyň beýan etsem joşar ýüregim, türkmeniň paýtagty sensiň geregim, ileriň köpet dağ, gaýran garagym,
Garagymda gowa gazlarym bardyr. Görkün bedegiňdir howaly baglar, belen imaratlar, tämiz otoglar, senli ömür sürseň hoş geçer çağlar, bilbil şeýda eden ýazlarym bardyr. Aşyklar şährine aşyk men başdan, çar paslyň bahardyr, nam ýokdur gyşdan. Mihman gelse sana ýakyndan daşdan, supra ýaýsaň halal duzlaryň bardyr. Gellagan gelli Bäşeýewiň Çynarym diýen kitabyna Türkmenistanyň halk artisti belli kompozitormy, zehinli kompozitormy Nuri Halmamedowyň şeýleräk bir ýatlamasy bar, Gellaga barada. Dostum gelli Bäşeýew bilen ýakyn dörüjlük aragatdaşyny saklayan. On goşulary özüne çekiji. Sebäbi olar milliligi, aýdyň ýöneköýlegi bilen tapawutlanýar. On dörüjlügini türkmeniň edim gylymy, ülkämiziň gözel tebigaty ör boýuna galýar. Şogul çykan aýdymlamyň köpsini gelliğinin sözlerini döretdim. Qurbanadar Eliyev bilen bilelikde Gelli Bäşeýew men esasy ýykdyn edýän şahyrymdyr. Gelli aganyň Çynarym adly kitabyna öz ýatlamasy ma şu ýerde gahrmanlar hakynda balladan dörüş barada şu ýerde ýatlak geçýär. Bir gezek dünýä meşhuryny tanalýan ören zehinli kompozitormy Nur Halmamet bilen Bäherdeniň gaýratyna köçelen birinden gümür emredip barýardyk. Öňümizden 70 ýaş töwereklerindäki bir sar saç aýal gelýärdi. Biziň ikimiz hem o garra salam berdik. Saglyk amanlyk soraşdyk. O garry bir näme aran açandan soň men Nura oň durmuşa çykyp adamsy bilen bary ýogy bir hepde ýaşanyny, ýani loşunyň 1941-nji ýylda watan gorawyna gidenligini, oň şondan bäri adamsynyň mukaddes ojagyny saklap gelýänini bildim berdim. Nuri sakka durdu da ýüzüme seredip, näme üçin olar hakda aýdym döredem bok. Olar halkymyzyň, söger ýarlarynyň aryny namysyna çirip getirmän, özleriniň juwan ömürlerini, gül ýaly ýaşlygyny kül etdiler. Olaryň gözleri ýolda galdy. Olar ýarlaryna garaşyp garrap gitdiler. Olaryň bar arzulary ýüreklerini berç baglap gitdi. Ağaç aýralyk olaryň beýlini bükdi. Hani ikimiz bir zat edeli. Kene sözünü ýaz, menem sazyny ýazaýyn. Şol aýdymyz olar ýaly müňlerçe ýanandan hasiratyna ýadygärlik bolup galdym. Men Nura bir hepdeniň dogamyna bir zatlar ýazma wada berdim. Şeýdibem gahrmanlar hakda balladan dünýäni. Bir hepde etmänem Nuri oňa saz ýazdy. Şiir yürekli ýigitler zahirliň joşuny oturmady jeňini söger ýaryň gaşyny. Atalar pata berdi, bolun mertleriň merdi, adamdadyň başyndan depediň agyr berdi. Hoşroşully hoş bilen, garry juwan ýaş bilen, ol biçäre eneler ýüzün ýuwdy ýaş bilen. Mertler çykdy meýdana, dödüllü şirin zana, zemin boyullu qanı düşmanı daraşanna. Mert ýigitler sögeşdi serden geçdi. Arman, ganim güllösü, ençe batyrlan ajal doğunu biçdi. Näçe gül yüz ýigitler ar üçin baş koydular. Baydak ýaly gelinler uzogyn boş koydular. Dostluğunluk gücünden ganim geldi amana, yeňiş boldy bir karar geldi azap zamana. Kalbymyzda ýaşaýa, dolanmadyk gerçekler, ýada salyň, baş egin, inni dünýä injekler.
öýe de şeýle bir köp mihmanlar gelýärdi. Halipalar gelýärdi, eginneşleri gelýärdi, dost ýarlary gelýärdi, sadanlar, başylar, olar elmide ama biziň öýümizde mihmançylyga gelip käbir goşgularyny ara alyp edil şu öýümizde saz döredýän wagtlaram bolýardy. Diňe bir sadanlar, başylar dälle. O adam baram elmide ama bize gelip bize mihmançylykda bolýardylar. Kakama sine diýdim bolyn, hiç boş wagt ýokdy kakamyň. Haçan görseň ya mihman kabul edip oturanlar, ya gülşip degişip mihmanlarynyň içinde bile bir söhbet edip oturanlar. Şeýle bir daşyndan özüm ýadım dogrusyny aýsam. Onuň bir gün şeýle sora berdim kakama. Kaka diýdim, sen hiç haçan din jalan ok diýdim. Sen özüň ýadan okmuş hereketleňe diýdim bolyn. Kakam bir ýylgyrdy. Gyýdym diýdi. Mihman gelmeýän öýden öý bolmaz diýdi. Adamlar diýdi, sen diýip gerekläp gapyňdan gelseler diýdi. Seni şeý edip arzulap dursalar, ol iň uly bagtdyr adama diýdi. Ol insanperwer adamdy. Kim gapysyndan gelse kömek ederdi, elinden geleni aýamaýardy. Köplük bolup gelerdiler on, hiç kyn görmeýärdi. Şolary hersini öz uguruna ugrukdurýardy. Ya bolmasa hassa bolup gelýänler hem bolýardy öýe. Şolaram gürleşip özü ugrukdurup men hayran galýadym. Şondan menem şoňa meňdäsim gelýärdi. Çınarım adlı kitabına Türkmenistan'ın halk artisti Sahagan, Sakıcep Barfın Gella vardı yatlamaları var. Gelli beyaşı hakiki şahir. Ol Soğutlu maşkılada önü ve son oğlun. Kakası men dostum. Kadimi koşkulardır kadalları köp bilýär. Olar diýsen lavuz okoya. Beyaşım oğlumlan ka köp gedek mihman boldum men. Megerem gelle zekinlik kakasynyň geçen bolsa gerek. Türkmen aýdymsaz sungatynyň beýik sütünleriniň biri Mallaga özi ýaly ýaşullar ýygnap gelliğini çağırıp ona magtumulina kodordy. Gelli beşiň goşkulary aýdym misaly, akkynly. Aýdym dörejler olaň hyridary. Menem oň şygyrlaryna ençeme aýdym döretdim. Tügeleme. Gellijan goşkulary sünnäleme kimin goýanok. Mene oň sözlerini aýdym döredimde lezzet alýan. Türkmen ağaň bagty geler, oğlanmagy aýdym aýtsa, tüm müýjeler ýagty bolar, oğlanmagy aýdym aýtsa, kän eşitdim iýlen günden, dinläp doýan bolmaz senden, alkyş hormat artyk senden, oğlanmagy aýdym aýtsa, ýanglananna Yusuf oğwan, Pragdan geler perman, aşıklara bolur derman, oğlanmagy aýdym aýtsa, halipasy hally bagşy, aýdymlary ajap ýagşy, il günniýer beýik bagşy, oğlanmagy aýdym aýtsa, sözüm galat bolsa aýdyň, pir bardyr aşyk aýdyň, ustatlygyn ile aýdym, oğlanmagy aýdym aýtsa, sahy bagşy aýdym aýtsa. Ferhat kimin suadına Barzani badane var bey Türkmenistanyň halk artisti Oğuljahan Mämikowanyň ýatlamalарyndan. Gelli beşi radioda diktor bolup 50-nji ýyllaň ahyryny işläp başlady. Ol gözümiň alyna şägirdlikden halipalyga ýetişdi. Gelli çeper sözü sarpa goýan ustad diktordy. Göz ýetimi giňdi. Okuyan gepleşiklerine diýseň jogap gerçilikli çemleşýärdi. Olaň manysyny düşünüp okuýardy. Sözleri takyk, pert aýdýardy. On okoýşy lawazlylygy, sallamlylygy bilen tapawutlanýardy. Mahmul ýaly sesine köpler aşykdy.
gelli ýigdiň gülü diýilýänlerdenni. İşdeş ýoldaşlary ony iň ýakyn hossar ýaly görýärdiler. Men özüm bolsa ony dogan hasaplaýardym. Şol qakamdaky ukyplary höwes edip özümde de şeýle bir durmuşda suňgata bolan höwesim bardy. Mektep ýyllaryna edebiýat sapagyny şeýle bir gowy görýärdim-de. Nusxawy şahyrlamaz, döwürde şahyrlamaz barada gysgaça maglumat berilýärdi bolyn. Men şonu bilen kanagatlanmaýardym-da, qakamdan soraýardym. Mektebin kitaplarynyň daşyndan men aýdasym gelýär. Mugallim goý şonu diňlesin, okuwçylaram bilsin, men tapawutlanasym gelýär diýärdim. Köplenç öz höwesim bolanlarda seýrek neşre edilen şygyrlaryny maňa aýdyp berýärdi. Menem şonu ýat tutup mektepde aýdyp berýärdim. Elbetde şol höwesim meni şu ýollara alyp geldi. Häziram diňe bir qakamyň alyp barjylyk, diktorlyk kärini ýöredýän şygyr ýazmak bilenem, oýlanma ýazmak bilenem men meşgullanýan. Qakamyň ähli goşgusam gowy bolyn. Esasy ilkinji ýazan goşgusam 1959-njy ýyllarda ýazan goşgusy bar olan Enem senatly goşgusy. Şu goşgusyny ýatlamda men özümde de şeýle bir hasam duýgulam artyp ylgap ejem ýanyna gidip göresim geldi. Bäbejik käm ýüpek ýorgana dolan, ömrümiň gözbaşy jany menem sen. Mehir sallançykda irmän hudulan, degenjin guwanjyň kän menem sen. Gülsem gülüp ağlanymda dindiren, päk göwsünden ak süýdüni emdiren, ýaş beýnime ıssy mehrim siňdiren, mehrimi, mehribanym enem sen. Kesel bolsam baş ucumda oturan, kirpik gatman elçe daňyny atyran, arkasyny, gujagyny götüren, mehribanym, çynmydarym enem sen. Daşymda perwazlap kukuregin geren, balam diýip öz janyndan eýgören, süýt pişirse sary gaýmagyn beren, ýürek damarymda kän menem sen. Derýada salym sen, deňizde adam, çölle bulogum sen, dağlarda ýodam, sözlesem dilim sen, efetsem diýdän, tagan sen, dugulum, nanym menem sen. Gelli bäşiň döreden şygyrlarynyň hemmesem gowy, hemmesem söýülip okulýan. Ýöne has maňa bir ýakyn şygyr bar şu ýerde. Bilbil owazy, Türkmenistanyň halk artisti Anneberdi Attanfa bagışlanan goşgusy. Anneberdi attan aýdýa diýseler, özü türkmen bolsa şeker bir ayak. Bu sözleri eşitdim men dostlarım, bir goja türkmene duşamda bayak. Gurrun veripdi Nurhal Mehmet Anneberdi bilen bolan ahwaly. Moskwada keçpeli aýdanna saz uğrunu hatym eden bir alim profesör berdi şeýle sowaly. Söze düşmesemde o wazyň bilen sallyň ýüregime bitmez ýarany. Beýle kudret bolar eken jahanna saz uğrundan gutardyňyz mirani. Anneberdi ýylgyrtda adaja jogap berdi degişdi de sadaja. Bilmekçi bolsaňyz profesör ağa saz uğrundan gutaran mirani gutardym men uzak ahali iline Keletede konservatoriýany. Bu jogaby eşiten goja profesör gözlerini elekçelek etdi de hayran bolup men yüzüme seretdi, ýöne sowal berdi, başyny atdy da. Näme? Kalkutta da diýdimi? Nirde bolýar beýle konservatoriýa? Ýa-da Fransiýada, Italiýada mı? Biýigdiň zekini bar, daş ýarýa. Men diýdim, hormatly ýoldaş mugallim. Onuň saz mektebi Türkmenistany. Ogol başda oňa taňry joşupdyr, şeýle şirin sesi, ýiti zekini. El sarpyp gujoklap Anneberdiňi, diýdi, maestro, bravo yigit. Seninkidek talant seýrek bolýandyr, eçil bilipdir, sahy tebigat. Elimizi kukurogumuza yetirip, boyun alalyň dostlar,
bir hakikati. İle meşhur adam dünyadan össe ak çekip ögürdük gati. Farkı yok. Kim olay alim mı şahir, yazıcı, suretkeş, fadanına bağışı. Öz-özümüz köşeşördük, kətede diyerdik. Bolya da hiçten hiç yakşı. Şükür inni dövür dövran olunni. Ağı ak diyers, kara da kara. Kim çekse minneti halar dekmetten baha da veriliye hızmata göre. Müngläp adam anne verdi neresen. Bilbil ovadın dinläp doymadı. Pelek bize egri vakti bimahal bugün göröllümmüz erte koymadı. Başına dönöyün Türkmen halkımın bağışı oğulunu orun verdi yürekten. Şamu seher yanlanını ovadı kulak geriyes geçip çaydan çörökten. Anne verdi aydım aydiya deyteler. Özü Türkmen molta çeker var ayak. Bu sözleri eşittim men dostlarım. Bir koca Türkmeni duşamdı bayak. Tabiat barada, vatan haktaki, yavr başsadanlar haktaki, tungatun durlu uğurlar haktaki goşgularını yatlak geçende qakamın dünyevi felsefi goşgularım var. Şoların içinde bir qakamın kalbından sızılıp çıkan bir goşgusu var. Toktama var deyip atlandırılıyor. Ussa eltip bersen dövlen sağadı. Diğer becermenin bolor bir zady. Nurbotunu towlap, tow verip görür, garazmaya çek sana becerip berer. Yürek. Sen hem şol sagat ýaly. Göğsümde gürsüllep uryarsın häli. Ýöne senin hem bir gün syýynjagyň hakdyr. Emma gelip sana tow berjek ýokdur. Göz yumulur. Dil sözlemez sem bolar. Ene ýeriň bir balasy kem bolar. Toğda mağarı entek öňe gideli, il güne peýdaly bir iş edeli. Ýatdan çykmajak goşulary bize bağış eden, bize galdyran, gelli agany, gelli wäşeni ýatlaýar. Halipamy ýatlaýar. Şu ýatlanmaň özü şol adama ulu hatyra, ulu sarpa, şu halipalary bize ýatlamaga, şolon geçen ýoluny idarlamaga, şolon bir de peşkeş veren goşgularyny okap halka ýetirmäge şeýle uly mümkinçilikler döredilýär. Şol mümkinçilikler döredýänem gahrman arkadagy serdarymyz, hormatly prezidentimiz. Ýene şunuň ýaly şertleri döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyň, hormatly prezidentimiň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Elmadama belent başlary aman bolsun, her bir tutýan tutumly işleri elmadama rowaşlyklary beslensin. Medeniyette, sungatda, edebiýatda ýyz galyran halipalarymyz barada şeýle gepleşikleri taýýarlamaga mümkinçilik döredýänligi üçin gahrman arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Adamın bir mätäç dady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Dirilikde aýdyň diri käsilaň kim bilipdir bir ýyldan soň giç bolar. Bawa gowdyň entek dirike gerek ýerde ýyly söz bir güç bolar. Hükman ölürüne garaşıp durman, kim bilipdir, bir aydan soň giç bolar. Ýagşy sözler gaýnap ýürekden çykdyn, şo närseden bärde çykdy hiç bolar. Gollaýberin bir-birigi söz bilen, kim bilipdir, bir hepdeden giç bolar. Halby çoýun alkışanın adamlar, alkış diýilen işore waç bolar. Erte tapylanak bugün görenüň şuň çoýun, erte belki
güç bolar. Takavatsız ömür uğru bir töňňe, takavatsız ömrüň soňy puç bolar. Filan bir-birigi wagtyňyz barka mümkin ýene bir sagatda güç bolar.